Aşgabat teleýäniniň nähban muştaklary, edip watandaşlary. Biz sizin ähliňizde äle mowluklarny arzuwlap, gahryman arkadamyň hemde arkadaly serdarymyz hormat prezidentimiziň janlarynyň san belent başlarynyň aman, ýylyurt bähmetli, umumynsanyýet ähmetli tutýan beýik tutumlarynyň elmide rawana mendillerde rawaşyklara ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu edip, dünýä sivilizasiýasynyň 5-nji ojagy hukmyna şöhratlanýan edip ýarymyzyň Günorta Günnogor künjeginde yerleşen gadymy Maru welaýatynyň taryhy we ülkän öwrenç muzeyinden gepleşigini taýýarlap size ködürleýär. Mähban watandaşlar, bugün gadymy Merwň at owazaty dünýä çykýar. Gadymy Merw'de gahryman arkadamyň taýlanlaty bilen bizim döredüjilik, sungat, medeniýet ustatlaryny ýetişip halifa şäherlik gatnaşyklaryny giň gerimde alyp barýarlar. Ene bizim medeniýet we sungat işgärlerini hemde Mahmud Pragynyň şygyryet güni münasibetli Maru welaýatynyň taryhy we ülkän öwrenç muzeyining direktory, Türkmenistanyň at gadanan medeniýet işgäri, hemem bizim halifalarymyzyň şäherdi, ýani Türkmenistanyň halk bagşylary Nowat Başynyň hemde Nowat Ödenýasowyň perdendi, töre Nobat bilen gepleşigini taýýarlap size ýetirmekligi makul bildik. Bizim halifamiz Tören Opat, hoş gördük sizi. Öz gedeňizde, öz şähertleriniz bilen şu gepleşige gatnaşýan öz perdendiňiz Süleyman Nobatow şol bir sanna Maru welaýatynyň Maru şäheriniň 24-nji Zehni ýaşlar mektebiniň 6-njy sinif okuwçysy Dawud Jumaýew hem sizin şäherdiňiz bolup durýar. Ene olaryň häzir kwata siz bilen bilelikde gepleşiginde gatnaşmak üçin tüýsürekden begenlerýär. Sizi gepleşiginde hoş gördük. Mälim şäher gahryman arkadamyň döwlet başyna gelmegi bilen bizim medeni diplomatiýamyz dünýäýe ýaňsalýar. Şoň üçin gahryman arkadamyz özüniň paýkat bekinden amal bolan ajaýyp eserleriniň agabasyny bizim medeniýet ulgamymyzyň ösüşlerine, onuň taryhyna bagşlaýar. Ene gahryman arkadamyň ýyly döwlet geler bolsa atly ajaýyp eserine Türkmenistanyň halk başlary şol bir sany olaryň döredüjiliginiň ýoluna aýratyn sarpa goýulýar. Gahryman arkadamyň taýlanlaty bilen dutar ýasamak denetçiligi, dutarda tas çalmak we bagçylyk sunatynyň UNESCO-nyň adam wady maddeäl meden mirasynyň görnükli nüskalarynyň sanyna girilmegi bilen dutarçy bagçylaryň öňünde aýratyn wedipeler açyldy. Biz siz bayramlaryňyz bilen gutlaýar hemem bu wagtda öz ýürek goýsanjyň ýyllaşmagy bilen paýlaşsan. Sağ bolun, bu ýysançly döwürmizde watanymyzyň gülläp ösýän döwründe men şu günde biziň Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy milli liderimiz Mehribanym Gahryman arkadamy hormatly prezidentimiz arkadaly serdarymyz bugün günde türkmeniň aýdym taýyny, türkmeniň gazma duýtaryny görýän dünýä çykardy. Bu babatda dünýäniň awreýli guramasy UNESCO-nyň adamlaryň maddeäl meden mirasyny sanawyna giren duýtar senetçiligini ýasamak, duýtarda saz çalmak şeýle de
bagşyçylyk sunmadyny UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň görnükli bugünkü günde sanawyna girmekligi gör biziň goşa gazma dutarmy dünýä tanıya. Şeýle bolansoň bugünkü günde görýän biziň medeniýet sunmat işgärligiň hak gowandary milli liderimiz Gahrman Mehriban arkadam hormaty bir arkadaşlar derdarymyz biziň türkmen medeniýetiniň şeýle bayramçylygyny bir hepdeläp bellemek üçin bir de ören uly mümkinçilikler döret berdi. Ne sunmat ata-babalarymyzdan, halipadan, şagirde, atadan, ogla, asırdan asıra geçip bugünkü günde gelen sunmadymyz görýänmi? Biziň ata-babalarymyz sanap otursak Gurban bagşy, onun indi aman sakat bagşy, oglu Nobat bagşy, onun oglu Ödenýär Nobat, Ödenýär Nobatyň inha 8 san ogly menem 4-nji bolup durun. Şulaň äkleti biziň ata-baba gelen aýdym saat sunmadymyzy ýöretdiler. Äkleti aýdym saat çalıp aýdyp bugünkü günde şol gelýän ata-babadan gelýän inçe tenedimizi sunmadymyzy öz şägirtlerine geçirip bugünkü günde Dawud Jumaýew ýaly, ine Körpowlum Süleyman Nowatyw ýaly şägirtlerimizi bugünkü günde geçirip bulary hasam gelecekte vatan gülletmekte, östürmekte. Türkmen ata-babadan gelen aýdym sadyň inçe tırlaryny bulary öwredip gelecekte bularym öz halipalary ýaly her bir bayramçylyklarymyzda aýdym sad bilen halkymyzy begendirip, radio teleýaýlmaň üstü bilen halkymyzy gowandyryp, Mehribanem Gahrman arkadamyzyň, arkadaşlar serdarymyzyň goýan uly hormatyna münasip jogap bermek üçin öz senedimizi hasam gülletip östürmek üçin bugünkü günde şägirtlerimizi öwredýär. Sebäbi bir ulamadan ýagşylardan sorapdyrlar. Dünýäde iň gytzat näme diýip. Onda olaýdypdyr ustad, ustad, ustad. Çyn şägirt ondan gytzat. Diýmek bilen şägirdiň saýlap tapmak şular ýaly Dawud Jumaýew ýaly körpelenmez gör çağalaryň içinde Gulbaba adyndaky çağalar bayram eýete şu wagt ine Süleyman Nowatyw tadandalyk edip körpe oglumyz bilen öz ata-babalary ýaly aýdym sadyň inşa tyrlaryny öwrenip şu körpejelenmede sadandalyk edip bularyň geljekde aýdym sada hasam bir güllap ötkitmek üçin öz münasip boşantlaryny goşýarlar. Ene bugünkü günde de türkmen medeniýetiniň sunmadyny uly hormat goýulyp ýörüýte sunma işgärliginiň bayramçylygy beýik akyldarymy magtamy Praga ýaly akylda şahyylmadyň güni bilelikde bellenýär. Biziň milli liderimiz Mehribanem Gahrman arkadamyzy hormatly prezidentimiz arkadaşlar serdarymyzy külli türkmen halkymyzy şeýle medeniýet tepdeligi bilen çyn ýürekden gutlaýan goý Mehribanem Gahrman arkadamy hormatly prezident arkadaşlar serdarymyzyň jany sag bolsun, belent başı aman bolsun, il ýurt bähfitli işler elmidama rowat bolsun. Toýlaňyz toýlaşdyn hormatly sungat medeniýet işgärleri. Ben Mar welaýatynyň Mar şäheriniň 24-nji Hili ýaşlar mektebiniň 6-njy sınıf okuwçysy Dawud Jumaýew. Arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylyna ýaşlarymyzyň zehini dünýä çykýar. Muňa arkadagymyz, arkadaly serdarymyz giň ýollar açyp berýär. Men döredijiligiň dutar çalmak we bagçylyk ýoluny taýladym. Bu wagtda meniň halipam Tören Obatyw bolup durýar. Halipamyň ýanyna ýygyderli gelip dutar çalmagyň inçe sırlaryny öwrenýär. Halipam maňa hemişe dutar çalmagyň ýollaryny öwretýär. Geçen ýyl 2022-nji ýylda Gulbaba adyndaky çağalar bayragynyň eýesi bolup, bu wagtda halipamyň hyzmaty ören ululur. Biziň baş halipamyz Gahrman arkadagymyz ýaşlar ýaşaýyşynyň tuğudur diýär. Şoň üçin biz ýaşlyk döwrümizden dutar çalyp halkymyza hyzmat etýäs. Arkadagymyza, arkadaly serdarymyza köp sag bolsun aýtýas. Boyun Gahrman arkadagymyzyň we arkadaly serdarymyzyň janlary sag başlary dik işleri rowat bolsun. Men geljekde de öz ýolumy dutarda saat çalmak we bagçylyk sunaty boýunça dowam etdirmekçi. Ýurdumyzda giňden bellendilen medeniýet we sunaty işgärleriniň hem de magtymly Pragynyň şöhret güni bilen Gahrman arkadagymyza, arkadaly serdarymyzy ähli türkmen halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýar. Magtymly atamyzyň sözlerini size aýdym aýdyp bermekçi. Tek bolar
deyip saymagli şimbedik balık biley hiç açalın bolmağı yeşik bede uşarık biley Bardaş olmayı hiç aramayı fitne rıfvalık biley Başımını kovaya salma panı dünyalık biley Türfe feryat et hudanı yığla tenhalık biley Yaku oğlu Sibnin kekililler tuttular Urdular ağlattılar iltik müfürdeyi sattılar Neçe yıl peygamber telli gur deyip yattılar El ayağı bağlayıp Yunus'unu derya attılar Neçe valta çekildi balık biley Seni çıkmağı tumulu yamanlığını unutmadım Gâhi gâhi zalim oldum görenimden kayıtmadım Gâhi top oldum hiç aramdan dağıtmadım Bilmedim sen hayıfı bollum belli var hiç tutmadım Ne tıpalık bile bollum ne de malalık bile Gâhi top oldum hiç arahamdan dağıtmadım Bilmedim sen hayıfı bollum belli var hiç tutmadım Ne fipalık bile bollum ne de malalık bile Halife köp sağ olun. Bizim öňümizde şol halifalaryň suratlary ýerleşýär. Sizin özüňiziň hem şagirdleriňiziň hem suratlary ýerleşýär. Şol bir sany üstünden 100 ýyl geçen tar bar öňümizde. Şu tar barada, şu taryň sırlary dogrusyny ýerleşýärmide ýetirsen halife. Gaty gowy soragy berdiňiz sebäbi 1925-nji ýylda Gödel Aşgabat şäherinde Türkmen ömrüni sonuna bagşadan ähli welayatlardan bagşy taýdandalar Gödel Aşgabat şäherinde çagyrýar. Şonda 1925-nji ýylda nowbat bagşy Aşgabat şäherine gelende Moğol Nefes teatrı açılıp şonda Aydym Sadyň üstü bilen sahna ustadlarynyň bir näçe sahnalaryny görmek üçin märekäni adamlary ýygnar ekenler. Şonda nowbat bagşy şol Aydymsa toparyň içinde Moğol Nefes teatrynda 1926-njy ýylda işleýär. Ondan Gahrman arkadamyň Ile döwlet geler bolsa kitabynda örärgiň işleýän belleýär. 1927-nji ýylda nowbat bagşy ilkinji açylan radio Aydymsa bölümine jogap beripdir. Şonda ulug arly bilen şol ýerde bile egine berip bagşy taýdandalanmaz. Dogry şo taýda Täşmämme Suhanyň hem Sara bagşy ogly Pürlü Sarif hem Sakyjep barıp Mallagayal ustadlar
Ulu Garly İlamanov bile bilelikde şol yerde Radyek Aydımsaz bölümünde ilkinciler bolup şo yerde halifa işlep başlaýar. Soňra 1929-njy ýylda ilkinji taýçylyk tehnikumynda onda da Aydymsaz bölüne jogap berip şol ýaşlara ol ýerde de Aydymsazyň inşa tarlaryny öwredýär. Ine şunda 1926-njy ýylda ilkinji Molen Epes teatrynda Azerbaýjan toparyny gelmegi bilen şo ýerde bir dirijor nobat bagşy ara kesmede ähli saz rollar çalýardy. Şondan soň ýanky Azerbaýjan garyndaşlarymyz diýär maňa nobat talipa sen Türkmen mi diye bir ähli saz rolle eýgerip çalýan başga millet bolaýma diýär. Ýok, men Türkmen men diýär nobat. Siziň diýär biziň saz rollarymyz ine öňümizde duran tary eýgerip çalyşyň gaty täsin diýär. Men sen diýär bir din jalşa çykamda dogolluk Azerbaýjan halkyny al gideýin diýip ine şonda nobat bagşyny 1926-njy ýylda Bakuwa al gideýär. Ine şonda Azerbaýjanyň merkezi şäheri Baku şäherinde şeýle bir dabaraly silyot geçýär. Silyot bolanda biziň ýaňlan diýarymyz ýaly Azerbaýjan ustatlarynyň çykyşy geçirilýär eken. Şonda bir ustat tarda mugam çalýar. Mugam çalýar bol nobat bagşam oturup bilmän maňa ýörep gidýär, alyp barjaýda ýanky Azerbaýjan gardaşyň çalan taryny maňa alyp berdiýär. Ýene ondan alyp berdiýär, oho, sen çalan iki kirşil dutaryň däl. Birden ýene ýüzüň gyzaraýmasyn, türkmen gardaş diýär, ýok, alyp berdiýär, şonda alyp berip, şonda nobat bagşy asly kerem mugamyny çalýar. Olarda tirme, terekme, mugam çaldan ören ýokary hormat goýýarlar. Ýene ondan Azerbaýjan gardaşlarymyzyň aýdymsaz edýän ustatlary uly hormat goýup nobat bagşynyň ýanky çalýan Azerbaýjan sazaryna dogolluk halkymyz ören siz eýgerip çalýaňyz biziň sazlarymyzdan diýip ol ýerde uly hormat edýär, ol ertesi Azerbaýjan dirjora aýdýan nobat bagşy indi Baku bazarynyň goloýunda ýürüýte aýdymsaz satylýan dükana barıp maňa tar alal diýär. Ine ondan görse başy çal telpekli, gyrmy doli bir Türkmen ýigidi giýýär boly. Ha gardaş näme gerekdi? Mene şol taryňyzy äberseňiz görjek diýär. Onda görüp berdiýär. Bolyn ýok, men elime alyp görjek bolýan diýär. Bir çal bilerim kaň sen eliňe bersem diýär boly. Maňa alyp beräýär şol tary. Men bir gören siz satyjy, men aljy, men elime berin diýär. Ine ondan ýanky oturan ýaşul Azerbaýjanyň bir wagt bir gardaşa bir han näme diýär göreldiýär boly. Alyp muny tary düdýärde yine mugam çalýar. Yine bir şol asly kerem mugamlaryň şahalany çalýar bolýan. Oho, bu gardaş diýär muny ören eýgerip çalýar eken diýär. Türkmen gyrmyzy doli, başy çal telpekli Türkmen ýigidiniň tarda mugam çalyp duranyna dükana giýirin çykany ondan gardaş daşyna çykyp çaldyýar. Daşyna çykyp çalýar ol mereketi Baku bazarynda kim çaý gaýnadýan bolsa, kim kebap pişirýän bolsa, ählisi işini taşlap geldi diýär. Uly mereket orta arada nobat bagşy. Ine şondan soň ýanky sağ oral satýan dükanyň dükançy taýtdy diýär. Sen nereden diýdi? Ol aýtdy, Magtumuly Praga diýip şahir eşitdiňmi diýdi. Dim diýdi. Ine ondan şonda şu wakany Azerbaýjanyň belli ustat ýazgysy Akram Naimov muny ýürüýte Azerbaýjan nagmalar den kitaba geçirip nobat bagşa şol tary sowgat berýärler. Ýanky dükançydan alany Akram Naimov şeýle sahad rowayaty diýip goşgy ýazýar. Nobat bagşy dükançydan sowgat alyp şol tary çal kasbyny wasbyny etdi. O taýyn hem bu taýdy. Azerbaýjan hem Türkmene geregi diýip ýanky nobat bagşynyň çalanyna uly sowgat edip berilen taryň wasbyny goşgy üstü bilen getirip nobat bagşada şol öňümizde duran tary sowgat berdiler. Şol tary sowgat berilip mundan soň kakamız Türkmenistan Halk Bagşysyny Profesor Ödünler Nobatov muny saklap ol tary maňa berdi. Menim bir neslimize berer. Hemem şol ýerde temençe bar. Ine şu taryhymyza giren tar. Şu tary 1927-nji ýylda şu tarih bilen surat düşen ustatlarymyz bar. 1927-nji ýylda düşülýär, mында görýärmi Türkmen ustatlary görýärmi Täçmeme Suhan Ulyf nobat bagşynyň sagyrynda otyr. Nobat bagşynyň çepeginde oturan Sary bagşy. Aňyrkysy Sary bagşy.
Sarı Bagşyň aňyrynda Garaja Bagşy otyr. Garaja Bagşyň aňyrynda pürlü tarih otyr. Ine bir tarihi surat bugun kunda bizde ören giňişliğini saklanýar. Ine bir görýärmi şu tar bilen bağlanşykly suratymyz görýän saglyk bolup da az wagtdan 100 ýyl bolýar. Ine şol temençe de Nowat Bagşynyň temençesi. Şu surat beýem görýärmi şol Aşgabatda eýýam biziň Bagşylar öýünde çıkış ederekeni. Sarı Bagşy bilen Nowat Bagşynyň aýdym duran pursaty. Täş Mehmet Suhanguliew bilen pürlü tarih sadandalyk edip otyr. Bu zatlaň öýü biziň aýdym sada ömrün bagşydan usatlanmadı. Bugun kunda biziň Mähribanem Gahrman arkadaşym hormatly birden arkadagly Serdarym tirzene galdyryp gör bular bugun kunda şeýle biziň bayramçylygymyz münasibetli ýatlanyp otyr. Ine bu zatlaryň bolsa nesil dowam edýär. Gör şol döwürlerde Nowat Bagşy, Sarı Bagşy bilenim, pürlü tarih bilenim, dogan ýaly gatnaşypdyr. Täş Mehmet Suhany bilenim, Mullaga bilenim, bular bilen dogan ýalak egin-egine görüp gözel Aşgabat şäherinde ýaşap, şol ýerde de biziň medeniýet sungadymyzy dünýä tanatdylar. Halkymyzyň gör nähilik ustat ägetleri. Ine bugun kunda da bular şol nesil halipadan şägirde atadan ogla asardan asara geçip bularyň aýdymsa sunmady bugun kunda gör biziň berkara döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy döwründe ine biziň ýaşlanma şägirtlerimiz bunu alyp götürdiler. Bugun kunda bular dünýä ýaň salýan biziň türkmen aýdymsalymyz gör nähilek biziň halipalardan gelip bugun kunda ýaşap otyr. Halipa ina iyileşmede de ören gıdıklı üstünden 94 yıl geçen tar, yani 100 yıla golay, bir asıra golay wagt geçen tar. 1927 ýylda Azerbaýjanyň Baku şäherinden getirilen tar. Halipa ören gıdıklı gurrun berýäňiz ina siziň şägirdiňiz Dawud Jumaýew hem özgedeginde Mahtumul Pragaýynyň goşgularyna aýdymlary ýerine ýetirýän eken. Hem sadanna hem ýaşajyk bagşy bolup geçen ýyl 2020-nji ýylda Gulbaba adyndaky Çağalar bayragynyň eýesi boly. Bu bayragyň eýesi bolmak eýem zehiniň bir ýokary derejede bolmagyny görkezýär. Halipa şäherlik ýolunda dowam edýän Mahtumul atamyzam belleýär. Yigit ustadyndan öwrense hunar hem dogatyn alsa işi haýr bolar diýär. Siziň halipalygyňyzda Dawud Jumaýewiň ýerine ýetirmeginde emem siziň hem Süleýmanyň sadanarlyk etmeginde Mahtumul Pragaýynyň sözlerini Dawud Jumaýewiň aýdymlaryny dinläýin halipa. Adam oğlu ödüm bilmey Gidin gidemedeceksin Eyyamın emrini kılmak Öz könglüne gideceksin İstersin elini kapsam Karun bolup gelce çıksam Halal haram yerine tapsam Gözüm yumayıp yudacaksın Aslım nedir etgil nazar Tutaymışın del kıl eder Azı sana etse güzel Havarım bir ne diyeceksin Dünyanı tutmağır İşin var bekar yatmağır Baltım ulu unutmağır Gideceksen
gideceksin. Mağtum ulayı unutma ol, gideceksin, gideceksin. Bizim döwrümizin beýik mugallymy Gahryman arkadamyzyň medeniýet sunugat ustatlaryna goýan sarpasy bizim diýarymyzda her ýyl bir hepdeläp medeniýet we sunugat işgärlerini we magtymlyk pragynyň şygyryýet gününiň bellenilmegi, medeniýet hepdeliginiň toýlanmagyna da aýdym göz ýetirýär. Elbetde şu ajaýyp bayramçylyk gününe bizim medeniýet sunugatymyzda aýratyn iz galyran, halk döredijligimizde aýratyn iz galyran halipalarymyz Türkmenistanyň halk bagşalary, Nobat bagşynyň şol bir sany öýdünýäz Nobatyň döredijiligi hakynda söhbet etdik. Ine olaryň fotosuratlaryny bize getirip görkezdiňiz. Olar hakynda ýazan öz ajaýyp kitaplaryny getirip görkezdiňiz. Gahryman arkadamyzyň ýyly döwlet geler bolsatly ajaýyp kitabyny şu halipalar dogrusyna maglumatlary illeşemde ýetirdik. Üstünden 100 ýyl geçen Nobat bagşynyň Bakudan ýetiren taryny hem illeşemde görkezdiňiz. Elbetde bu zatlar bizim mirasymyz, kimden bugun dünýä çykýar. Mirasymyzy dünýä çykarmakda halkara gatnaşyklaryna meden diplomatiýany alyp barýan Gahryman arkadamyzyň tagallaty bilen bugun Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri barada ýürütleşdirilen edarasy bolan UNESCO-nyň adamlaryň maddi meden mirasynyň görnükli nüskalarynyň sanawyny bizim milli mirasymyzyň nüskalary baýlaşdyryp gidip geljekde de şeýle bolar. Siziň maşgalaňyz döredijlik maşgalasy, şoň üçin hem döredijlik maşgalasyna medeniýet we sunugat işgärlerini we magtymlyk pragynyň şygyryýet güni bilen tüýsürekden mähirli gutlaýat halipa bize gurrun beren täsirli gurrunlarymyz üçin, halipalar hakynda açan söhbetimiz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Siziň şagirdiniz Dawud Jumaýewiň ýerine ýetirip beren aýdymlar üçin köp sag bolsun aýdýar. Mundan emmeýler Marwelaýa Taryh we Ülkany öwrenş muzeýini biziň medeniýetimizi, sunugatymyzy ösdürmekde, dutarda saat çalmak sunugatyny ösdürmekde alyp barýan işlerinize diňe üstünliklen ýar bolmagyny arzu edýär. Mundan emmeýler halipa şagirdlik ýoluny dowam bolsun. Sağ olun. Medeniýet sunugat hakynda aýtjak bolsak men enemileken diýdarlaşdymken, oturdum kän çay başynda köp saat gurrun berdi. Atam Nobat bagşy hakynda kän gurrun berdi. Şonda men ondan şol gurrun berilen ähli wakalary özüm bir jemläp kitap etmek pikirim boldy. Atamyň ähli döreden aýdymlary, zallary, atasy Amantahat bagşy çağalygyna muny gat köp toýlara öz dostlary, Azerbaýjanlar bilen duşurup Rus alimi Uspenskiýiň öz kitabynda Nobat bagşy 7 ýaşyndan çykyp märekede aýdym. Tadet märeke sowutdy. Onda Nobat bagşynyň halipasy Amantahat bagşy kakasy, meşhur Gurban bagşy ikisem Nobat bagşynyň gaty aladatyny edip muny çağalygyna Nobat bagşyny gaty munyň aýdymsada ir gelmegine eýam çağalygyna ören bul üns beripdir. Indi ondan şol 7 ýaşyndan eýam aýtmaklaryna görä toy märekelere çykyp öz kakasynyň agasynyň ýanynda aýdym saat çalyp Nobat bagşy eýam şu 7 ýaşyndan çağalygyna halka hyzmat etdir. Öz aýdymsa sunugatyny hasam bir kakasyndan agasynyň öwrüm onu östüripdir. Menem şu kitabymda şolar hakynda gaty giňişlerini ýazdym. Indi ondan soň ýene bir kitabymyz beýem bolsa ine Türkmenistanyň halk bagşy profesor öýdünýän Nobat hakynda ine şu kitaby ýazdym. Kakam bilen kän toýlarda, kän ýerlerde bileje bolup, kakam näme biz üçin gaty alada etdi. Onuň 8 san oglu bardy. Ulymyz Agel agam, Bayram Juma agam, Eten agam 4-nji töre Nobat men, ondan 5-nji Nobat Gurbanmurat Nobat, Nur Nobat körpämiz Baba Gammaryň atda kılyn. Şulaň ählisi ýürüýte bir kijijik dutarda
saat çalmak, aydım aytmagyň ähli tälimlerini öwrenip ählesem dutar şu görünýän temençe pianino ýaly klav üstünde saat gurullarda da saat çalardylar. YouTube berdiýiň şeýle ajaýyp kitaby Halipalar diýip ýatlapdyr. Şu Halipalar diýip ýatlanda iyi döwürlerde ýanky Sara Bagşynyň Mırlı Täsmiratowun bilelikde Mar welaýatynyň Pendi ýaýlasynda Nowat Bagşynyň kakasy Amasagat Bagşynyň mihman bolan ýazýar. Bu o döwürlerde gatnaşyp bire ulu hormat etmek, sada aydyma ulu hormat edilip görýärmi? Şunda da şol ýatlanyp otyr. Ine ýanky Recep Anaýewiň 79-njy ýylda inha ýazan Nowat Bagşy kitaby. Bu kitapda da Nowat Bagşynyň ömür döredijiliğiniň kakalary, munyň nebereleri görýän şol Gurban Bagşynyň inti Amasagat Bagşy, bularyň kakalar Akmurat Bagşy ekeni. Soň Akmuhammed Bagşy, Jumadurdy Bagşy diýip bular aňyrlaram 7 arka bagşyçylyk gelýär. Diýmek bilen şu halipalary Nowat Bagşynyň görýän Recep Anaýewiň ýazmagynda bu ustadlar hakynda ören giňişleýin mälim edipdir. Bu zatlara motanäme inha Nurnazar, Jumanazar oglunyň ýazan Şükür Bagşynyň ören täsir kitaby bar. Şu kitabyň içinde de Şükür Bagşynyň ýaşuly döwürlerinde kaka teçin tebitlerinde Nowat Bagşynyň toýda duşany. Şükür Bagşyny ýürüýte çagyryp oňa ýürüýte şu yerdäki toý sowgatlaryny Şükür Bagşy halipa höküminde Nowat Bagşy sowgat berýär. Ine şolar hakynda da men şuň içinde bir näçe makalalar bar. Şükür Bagşynyň halipasyna Ali Bagşy diýerler, Ali Bagşynyň halipasyna da Gara Şahyr diýerler. Bular görýärmi nähilek bir şeýle ustadlar bizim Pendi ýaýlalarymyzda dünýä iýinin Gara Şahyryň şagirdi Ali Bagşynyň şagirdi Şükür Bagşy. Ha bir Nowat Bagşynyň 1925-nji ýylda Jahil Bagşy wagty düşen ajaýyp suraty. Bu suratlar bugün kugunda görýän bizde gözümün görüji al saklanyp geljek neslimizde ýetirip otyr. Taryh bilen işlem soň şu ýerde men bir zady bellemeli bir Moskwadan çykdy 1918-nji ýylda ýürüýte Moskwa neşir etdi. Bu ýerde men ömrümün köp bölüň taryh bilen işlem soň ýanky Marguş ýurdundan çykan taryh kymmatlyklar şonda da şu 7-nji tomunda ýürüýte Moskwadan şol Margiananyň şol gazwagtar şiş geçirilendäki taryh kymmatlyklar bilen meniň ýürüýte şu ýerde dutar sunmadığımız hakkında yazan makalamydy. Hawa 2018-nji ýylda kitapda Moskwadan ýürüýte çap edip çykardylar. Bizim taryhymyz öyle baglanşy. Dutar sunmadığımız hakkında yazan makalamyz ören giňişlerini ýerleşdirildi. Şu ýerde bizim tarihi suratlarymyz örenken şol men taryh bilen işlem soň taryh bilen baglanşy edilen tergiler ýene bir belleme zatlar görýän şol şu ýerde bizim öz mehriban ejem bilen düşülen suratlar bilen şu ýerde öz maşgalamyz bilen ejem bilen düşünce suratımız medeniyet sunmat diplomasiýasyny dünýä tanıtmakda bizim Türk maslahatatynyň başlygy Mehribanem Kahraman arkadam hormaty prezidentim arkadagly serdarymyz bizim sungatymyzy bizim şeýle ömrüni sunmada bagş eden halipalanmady bugün kundet ýatlap tirzegini galdyryp medeniyet sunma diýişgäliň Magtumul Pragynyň şöhret günü bile baglanşykly ören uly dabaraly toýlanmady geçirip otyr. Medeniyet sunma diýişgäliň Beýik Magtumul Pragynyň şöhret günü bilen milli liderimiz Mehribanem Kahraman arkadam hormaty prezidentim arkadaly serdarymyzy kullu türkmen halkymyzdan gutlayan goý Kahraman arkadamyň hormaty prezidentim arkadaly serdarymyň jany sag belent baş aman bolsun iýlut bekfetdi işler el müdama rowaç bolsun toýlaňy hormatly medeniyet sunga diýişgärleri. Sağ olun halife arzulan hatırlasın bu ifa şu sakoyduğunuz için. Onların meyler alıp barayan asılı kârınızda medeniyet sunup ulağımda ösürmekte alıp barayan işlerinde bina üstünlükle yar olmağını tesiroktan arzu edeceğiz. Gepleşimde atmış beren təsirli gurumlarımız için gorkadan şu halifalan miras doğrusuna gorkadan sevdiğiniz için size köp sağ olsun. Maycat kârınızdan kemal takım bayramlarını kutlu olsun halifa. Bayramçylyk pursatynyň peýdalanyp, Gahraman arkadaly serdarymyzy, ähli türkmen halkyny medeniýet we sunwat işgärleriniň
hem de Magtumul Pıragynyň şygyret günü bilen gutlaýan. Dutarda saz çalmak we başçylyk sunuwaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilmegi bizi tüýsürekden begenlerdi. Medeniyeti halkynyň kalbyna deňeýän gahrman arkadagymyzyň we arkadagy serdarymyzyň janlary tag başlardyk işler rowaç bolsun. Kıyamet günü göçüğütün park yeter ziyan yetmezmiş. Zaman kıyın gelir yeri göğü sualında Allah'tan gayrı illallah onun fikir mekan gitmezmiş. Mautum bulay galgın nerda işin düşmesin namarda kıyamet günü Doktor ziyan yetmezmiş. Vay da yirey Kıyamet günü